ای وطن آزادlığın dur derde dermanım Hurmatly vatandaşlar we aziz radio dinleyici dostlar, habarlar atlı gepleşigine hoş geldiniz. Bu yer Mazar Şerif şähri Balyk Milli Radiosu. Bulgun şemme 1405-nji Hurşidi ýyly Esed aýynyň 3-njisi we 1448-nji Kamary ýylynyň Safar al-Muzaffar aýynyň 10-njisi we hemde 2026 miladi ýylynyň Jolay aýynyň 25-njisi. Şu satdaky habarlary tanışdyrýan men Bismillah Şahin. Bismillahirrahmanirrahim. Balyk welaýatynyň Irşad Hajawqaf riýasaty mesullary tücaraty awqafy merkezi gurşalyşyny bir möhüm distawartlaryndan diýip we wagfy daraýlardandyr diýip noktadylar. Wene aýtýarlar ki, bu proje asasy meýary we techniki naksalar mutabakyna görä gurşalmakdadyr diýerler. Balykda mesullar awqafy ticaret merkezi gurşalyşynyň işiniň 40 göterim tekmil bolandan habar berýärler. Mevlevi Said Nuraga Haşimi Balyk welaýatynyň Irşad Hajawqaf başlygy bu ticarety awqaf merkezi gurşalyşynyň görä hedefi wagfy jaýdatlar aýdyny köpeldiş, iqtisadi fırsatlary farahm edişlik we ýaşaýjylara söhbetleri ijad etýär diýip bu urdu sözleriniň soňuny şöyle noktab geçdi. Bize bawarlarym için inşallah kardiyer po sürat sara rawan di zakada da şar mabindi lari هم څبندې دي او د خلکو د لپاره مشکلات هم دي په یو نیم کال کې به دا پروسه پای ته ورسیږي اوس په دا شپږ میاشتې اووه میاشتې کېږي چې کار شروع شوی دی 40% تقریبا دغه کار پر مخ باندې تللی دی. Şunun ýaly Haşimi janaplary aýtýar ki, bu proje hemme merheleleri meýary we fenni we saklman usullaryna görä tatbiq bolýar diýip, keyfiýetli gurşalyp tekmil boljagyny sözledi. İnjineran د لیستا هغه نظارت د شپې او د ورځې کوي او پر دې باندې سربیره د محترم والی صاحب په حکم باندې د شهرسازي د رئیس په مشرۍ باندې یو کمیټه د مختلفو اداراتو څخه تعیین شوې ده چې هغه هم نظارت ته دغه مارکیټ کوي. Şu halda Nakibullah Muradi bu ticareti merkezinin bir söhümdarlarından bolup, bu proje işinden rızayetlik bildirip, hoşsantlyk edip sözlerini bulurda şöyle dedi. جهت پیشبرد کارم ما تمام توان خود و تیم تکنیکی من به کار میگیریم که زودتر از میعاد قرارداد ساختمان آماده کنیم انشالله. در بخشای پیشبرد کارش شما میفهمین هر 20 روز یک ماه که میایین تغییرات بسیار انگفتی صورت میگیره. تقریبا در حدود 40% کار پیش رفته و ما تلاش بری میکنیم که بعد از این بهتر از این پیش بره از لحاظ زمانی. Aýdyşlyk gerek ki, Balyk welaýat Irşad Hajawqaf riýasaty soňky ýyllarda wagfy jaýdatlary saklamaklyk we täwsiýe bermek urda we hem de ýaşaýjylara ýaxşy hyzmaty farahm etmek üçin talaşlaryna dowam berýändir. 7 sany kişiler ki muhadire mawadyna muttahamlikde bir neçe aýry ameliýat arkaly Balyk welaýatynyň emni komandanlyk muhadire mawadyna görüşçilik müdiretligi tarapyndan tutsaklandylar. Bu ameliýatlarda tutsaklanan kişiler ýanyndan alkul meşrubaty, salah we möhümat keş bolup zapt boldy. Balyk welaýat emni komandanlyk mesullary aýtýarlar ki, muhadire mawadyna görüşçilik ameliýatlary dowamında Mazar Şerif şäherinde 7 sany kişiler muhadire mawadyny satýar ekenler ki tutuldylar. Hafiz Muhammed İsa Wasyk Balyk welaýatynyň emni komandanlyk sözçisi aýtýar ki, tutulan kişiler ýanyndan 26 kilogram çers, 400 dana tabletke, 9 botol alkol meşrubaty, 19 paket pregablin kursi, 4 kilogram ham tabletkesi, 2 faya muhabara, 2 halqa bamb disty we 1 mil Kalashnikov ele gelip zapt boldy. دیدی د بلخ ولایت امنیه قومندانۍ د نشي توکو په وړاندې د مبارزې مدیریت د زړورو او بیدارو منصوبین لخوا څخه یو کسیزه باند د مخدره توکو د قاچاق او پلور تور سره نیول شوی دی چې د یادو کسانو سره 26 کیلو چرس او 400 عدد تابلیتکا 19 پاکټه پریګابلین 9 بوتله شراب او 2 پای د مخابري 4 کیلو خام مواد تابلیتکا 2 دانې دستي بمونه او یو دانه کلانشکوب د یادو کسانو سره نیول شوی دی چې د یادو کسانو دوستي به د لومړنۍ څېړنو وروسته عدلي او قضایي ارګانونو ته وسپارل شي. Aýdyşlyk gerek tutulan kişiler köprek tahqiq boluşy üçin we kanuny merheleleri taý etmegi üçin adli we qazaý nihatlaryna tapşyryldy. We bir isputy habar Mahalli görüş rekabatları 60 tane faaliyetlerin gatnaşmagy bilen Balyk welaýatynyň Kelder ulsuwallygynda ýola goýuldy ki, bu musabakalar Balyk welaýatynyň terbiýedeni riýasaty tarapyndan we Görüş Federasyonynyň namaýandasynyň hamahangligi bilen bolup geçdi ki, hedefi istizatly ýigitleri saýlamaklyk üçin ýola goýulandyr.
Bu rakabatlarda sportçular ve alakamatlar katnaşıp pehlivanlar dürlü görüşmelerde biregi bilen göreçtüğü fenni maharatlarını görkezdiler. Irabı olan malumatlar asasına göre bu musabakalarda 10 jora pehlivanlar mesavi bulup 20 jora pehlivanlar öz heriflerini yengmek bilen birinci mukamları ele getirdiler. Balx vilayet sport mesulleri aytdiler ki şöyle rakabatları yigitler arasında ruhiyani icat etdiler deyip ta'kidlep, bu yeni şöyle bernamalar Balx vilayetinin dürlü ulusallıklarında yola koyulacağından haber berýärler. Aýdyşlyk gerek ki şöyle mahalli rakabatlar bir gecelik bolup berter bolan sportçular tanıştırıldı ve bu mahalli yaşayıcılar istiqbalına gabat geldi. Hurmatly vatandaşlar, şu saatdagi habarlar bilen tanış boldunuz. Hoş, sağ bolun. Ey vatan azatlığın dur derde dermanım meni